Beýle duşman kandan peýda boldy diýip emedekläp baryp, daş işikden daşaryk çykanyň-a kellesi ýumak ýaly togalanyp daş işige zyňylyp giderdi. Kim hot işige golaýlanyň-a kellesi 20 sanak o ýigitler dur-da her gapdalda urup dur, kelleleri ýumak ýalak togalanyp dur. Hiç daşaryk çykybilenoklar. Bulary Bakylykladyp, gykylykladyp, bularyň dady-perýady hiç ýere ýetmedi. Maslyk maslyga kaknyşdy. Hä, bu metjidiň içinde gan suw dek bolup akdy. Hä, şu taýda bir topar namazlyklaryň öňüne kelle togalanyp giderdi, ýumak ýaly. Hä, Eý, ýigitler, bi Ýakup bilen Omar Saady bir diri tutuň! diýip gygyrdy zerir söwdagär welin, Ýakup bilen Omar Saady diri tutup, Beýleki öldüm diýip aldap ýatanlaryňam çala ýara düşen düşen bolsadam ýa aldap öldüm diýip goltugyna pyçak gysdyryp ýatanlaryňam baryp ýüreginden hanjar urup öldürip çykdylar. Ondan soňra Ýakup bilen Şümrügi ýaňky Omar Saad aýtdy, Oturyň kiňem şu taýda. Gymyldaman oturyň diýdi. Meni tanadyňyzmy? Hol men diýdi, köçäniň ugrunda atyňyzy jylawlan men Zerida diýdi. Hol meni ata dabaladyp, gamça urduryp, basgylap geçip gitdiňiz-ä? Ana, men şol diýdi. Indi häzirem melgun ýokarky dodak bilen burnuňyzy özüňiz iýersiňiz diýdi. Hany ýigitler diýdi. Ýakubyň-a burnundan salyň gylyjy diýdi. Nätjek bolýaň diýeýinçä welin, gaşynyň eteginden bir ýigit gylyjy saldy welin, ýokarky dodak bilen şartyldadyp aşak düşürip aldy. Muny iý diýdi. Muny bir iýdirmäň-ä. Iý bolmasa öň-soň iý. Häzir ýeňsäňdäki iki damaryň ortasyndan köwläp, ýeňsäňden sokarys bu buluk gury burun bilen ýaňky dodagy diýdi. Iýmäň diýende, şarpyldadyp ýokarky dodak bilen burnuny iýdi. Zerir muň diýdi, aşaky dodagynam aýraly, düýe dodak selpildäp durmasyn diýdi. Hawa, aşaky dodagynam çisdiläp, şarta kesip, munam iýdirdiler. Şu tekizlikde gulagyň nämä geregi bar, Ýakup? diýip, gulagynam garynjaň hili ýalak edip, şartyldadyp, iki gulagynam kesip özüni iýdirdiler. Aňryň bak melgun diýdi. Diliň çykar indi diýdi. Ä, dilime bir zat diýmäň. Eý, Zerir, Ýezit patyşamyz bu zatlardan habarly bolsa, seniň deriňe samyn dykar, seni asyp goýar, Zerir diýdi welin, Ihi, integem ýola gelmändir bu. Çykar diýýän-ä ýeňsäňdäki iki damaryň ortasyndan köwläp beýle gaýtadan çykararys bolmasa. Çykar diýdi welin, şeýdip dilini çykardy. Jopba naýzaň ujy bilen deşip, ýüplügi geçirdi. Bir ýüpi geçirip, kiftinedem çekibräk edip daňdy welin, şeýdip dur-da, hawa. Maňlaýyna bir dag, ýaňky bir kemçiligiň bar diýip, gyzdyryp gylyjy şatyrdadyp şörüne basdy, jo-gyzyl edip bişen et ýalak bolup durdy-da. Hawa. Häzirem daşdaky goşunyňy eliňden aljak melgun. Bir ýerde arzyň bolsa-da ýetir diýdi. Hawa. Iki sanak ýigidi bulaň ýanynda goýdy. Gymyldadyňyz, salyň gylyjy, nebsiňiz agramasyn diýdi. Ikisi jokgaryp oturdy-da ýaňky Omarsat bilen Ýakup. Ýakubyň-a gulak-burny ýok, özi iýipdir. Ýaňky daşaryk çykdy-da zerir söwdügär 109 adamsy bilen 10 000 goşunyň ýaňky gizlilikde ýaraglaryny bir jaýa jemläp aýyryp saldylar-da, bir gapdalyndan parçyldadyp urup başladylar. Hä, yzdanam Muhammet Hanapyýa gelýändir, Alynyň uly ogly. Oňam jogabyny berersiňiz siz diýip urup başladylar welin, bularyň ellerinde ýarag ýok, Öňem Huseýniň dostlary bolan bular. Äý, Zeri, biz sizlik bolduk. Bizde günä ýok. Öň Huseýniň kellesini kesilendedem biz şo nebsimiz agrap yzda durduk. Biz hiç hili bir ýekeje okam atmadyk şo Huseýniň öwlatlaryna ýa dostlaryna diýdi. Ä, biz saňa ýar bolduk. Biz Ýezitden bizar seňki bolduk diýende, ana Huda Alla bulara miýesser edip, 10,000 goşun bulaň gapdalyna geçdi dur oturyberdi. Ýöne Zerire arman boldy, leşgerden öňräk ugradan eken-da Huseýniň öwlatlaryny, çagajyklaryny. Hawa. Oňa-da atly ugratdy welin, giden bäş sany atlysy yzyndan boş geldiler. Ha, Zerir, örän daş giden ekenler Ýezide tarap. Indi olaryň yzyndan ýetip bolmaz diýip, yzlaryna arman bilen dolanyp geldiler. Emma Zerir söwdügär welin, Omar Saady tutup zyndan etdirip, Ýakuby bolsa atyna ters mündürip, atynyň garnynyň aşagyna çenli ýüpüni aýlap, özünem eýeriň üstünde berk daňyp, atynyň syrtyna-da gamçyny jüpläp urup. Bar Ýezit patyşaňa habar ber diýip ugradyp goýberdi. Hawa, Omar Saady tutup zyndan etdi. Maslyklary metjidi arassaladyp depin etdirdi. Zerir söwdagär ondan soň Ysgylanda bar bolan daş-töweregindäki obalary basyp alyp, üç günüň içinde Ysgylan şäherinde Zerir söwdagär patyşa boldy. Emma Zerir söwdagär Muhammet Hanapyýaga bir atlyny, çapar atlyny ugradypdy. Şu taýda ondan soňra habary indi ýaňky nemeden al, Ýezit patyşadan al. Ýezit patyşa Ymam Hüseýniň öwlatlary, çagajyklary ertilende, intek soragdady bil ýaňky Hüseýniň öwlatlary, çagajyklary. Şu köşgüň içine salanda Hüseýniň intek başyny birinji hyzmatkärleriniň biri sandykdan alyp, mejimä salyp, Hüseýine kellesini şeýdip zikirdedip, nämä ertip barýardy-da, patyşa Ýezide tarap äkidip barýardy. Şonda Hüseýiniň öwlatlary intek bärki zalynda eken-de, köşge girmän, intek soragda bärde otyrdylar, Hüseýiniň öwlatlary, çagajyklary, Emi Gulşen dagy. Şonda ýaňky Aly Asgaryň Nemesi Huseýniň ogly Aly Asgaryň aýagyna padak saldy. Ýezit patyşasynyň ogly Ýezit patyşaň, Gördüňmi, meň akgamyň goşuny kän. Gördüňmi, seň akgaň kellesini alandyr görseň. Hany mejimede seň akgaň kellesi gitdi diýip, oňa çenlem bir hyzmatkär äkidip barýardy-da Ýezit patyşa tarap, içki jaýa, köşki jaýa. Şony görkez, ana seň akgaň. Haýt, melgun, diýdi ýaňky Aly Asgar. Intek diýdi. Meň öýlänler bolsun, babamyň nobat nagrasyny saňa eşitdirjek diýdi. Öýlänlerem boldy welin azan okaldy. Allahu ekber, Muhammed Resululla diýip azan okaldy. Gördüňmi, babamyň nobat nagrasyny, döwür kyýamata çenli şu azan, şu atlary gider. Ýezidylla diýip azan okalmaz diýdi. Hawa. Mejmäni äkidip, hyzmatkär Ýezidiň öňünde şüýlik goýdy. Ýezit gamçysy bilen dişine urup aýtdy Huseýniň, Höý, senmi indi meň bilen heleý dawasyny etjek? Ýa Gündogary basyp aljak, ýa Günbatary, ýa Hytaýy basyp aljak? Senmi indi meň bilen patyşalyk, halyflyk dawasyny etjek? diýip dişine urup durdy welin, Muhammet pygamber zamanynda-da bir garryja aýal bardy, hyzmatkär, köşk hyzmatkäri. Şol garrak giden eken, şol dereçeleri, işikleri süpürip ýören. Hä, şol ylgap geldi. Ýezidiň öňünden şeýdip, mejmäni aldy. Eý, Ýezit, muň başyny keseniň-ä keseniň, indikiň näme muňa gamçy urupdyň dişine diýdi. Muny Muhammet pygamber, hä, Ýüzünden ogşap, ýaňajyklaryndan sypapdy. Sen muňa gamçyň bilen urýaň. Muny eden adam ýa o dünýäde däl, şu dünýäde çekjek jebrini jepe çeker intek diýip durdy welin daşda bir dady-perýat, gykylyk peýda boldy. Ýakup indi serkerdesi. Munam tananoklar, goýbermejek bolýarlar patyşalaryna tarap. Ýogsam öz esgerleri Aýrylyň-aý diýip şeýdip gelýär, iki tarapa iteläp esgerleri. O goraga zada garanok. Işikden wurk girdi, gykylyklap. Ýeri şeýdip bir nazar salyp, nazar salyp, Kim beýle mazar zady meň üstüme iberdi diýdi. Üm bilen düşündirdi. Ýüpüni çözüň bir zada diýýärmi diýdi. Çarta ýüpüni kesdiler. Patyşam, men Ýakup, Ýakup serkerdäm. Tanamadym. I. Bu dünýäde meniň darymdan, gazabymdan gorkman, saňa, meniň baştutan serkerdäme beýle jebir-sütem eder ýaly kim bardyr diýip muştlady stoluny welin, wah, bi Hä, 10,000 goşun bilen yzda dynç alyp ysgylanda ýatyrdyk welin, bir zerir diýip bir söwdügär döräp, 110 adam bilen bizi metjitde gyrdylar. 20-30 sany ýaranymy kömekçim Omar Saady tutup zyndan etdi. 10,000 goşunymam elimden aldy. Onuň üstüne özüň leşger toplap gitmeseň, meniň halym harapdyr, Ýezit patyşam, diýende, Sen-ahy, Eliňde 10,000 goşun bar pille, 110 adamdan ýeňlen bolsaň, ýakynma göregeldiňmi diýip, mydama gürzüsi bardy-da stolunyň aşagynda Ýezidiň. Şöýle aýlak adam baryp maňlaýyna Ýakubyň bir urdy welin, rawylar andag rowaýat kylypdyrlar. Ýakubyň beýnisi ýaňky beýniçanak çykyp, Diwara baryp şapba siňip sary bolup yzyna şapba ýere ýykyldy diýip aýdypdyrlar. Meljuh diýip jan berdi. Özi hem Ýezidiň Name ýazyp, Abdylla Zyýada tarap köpä çapary ugratdy. Saňa, näme-de bolsa, Ysklan şäheri ýakyndyr. Tizden-tiz menden öňürti bar-da, pişik çykarman, oglan-uşak diýmän Ysklany gyryp çykgynyň diýip, name gönderdi. Namada şeýle bina etdi, Özümem 100 müň goşun tartyp barjakdyryn Abdylla Zyýat diýip, Namany şeýle ýazan eken. Aw, eý Abdylla gulak goýgun sözüme, Eý Abdylla gulak salgyn sözüme, Tiz gel ysgylana haýal eýleme, Goşun Yrak serkerdelerin jem edip, Tiz gel ysgylana haýal eýleme. Ysgylan şährinde bir jan goýmagyn, Oglan-uşak, är-u-zenan goýmagyn, Tagtyn ýykyp, namy-nyşan goýmagyn, Tiz gel ysgylana haýal eýleme. El-hawa-ýaý! Asgalan halkynyň baryn gyrar men! Häý-ýaý-ýaý-ýaý! Gyrar men! Läşlerini gurt-guşlara serer men! 100 müň leşger tartyp men hem barar men! Tiz gel Asgalana haýal eýlämin! Ýezit aýdar, Tur bir zaman oturma, Duýmasynlar göwne gaýgy getirme, Urgun, ýykgyn, öldür güman ötürme, Tiz gel ysgylana haýal eýläme. Tiz gel ysgylana haýal eýläme, Tiz gel ysgylana haýal eýläme. Özi-de melgunyň 100 müň goşun çekip Ysgylana tarap ýöriş etdi diýýär Ýezidiň. Indi habary hä ýaňky Zerirden al diýýär. Ysgylan halka aýtdy, Eý, Zerir, sen bu taýda on müň goşunjygy eliňde saklap dursuň. Ol Ýezit melgunda goşun kändir. Haýsy tarapa nama uzatsa, oňa müňläp, lekläp-lekläp goşun gelýär. Sen şu Ýezidiň öňünden üç günlük çyksaň niçiksi bolar? diýende, ýaşululary aýdanda, muny makul bildi Zerir. Dogrudanam üç günlük çykaýyn öňünden bu melgunda goşun kändir diýip, Muhammet Hanapyýaga hat ugradypdy-da, ýöne Zerir söwdagär on müň goşunyny alyp, Ýezidiň öňünden üç günlük çykdy diýýär. Hawa, emma bu tarapdan 100 müň goşun geldi, bu tarapdanam On müň goşun geldi. Bu tarapky goşunyň baştutany Ýezit, bu tarapky goşunyň baştutany Zerir boldy diýýär. Iki tarapdan bir çölüň içinde gabatlaşdy bu goşunlar welin, hä, şu taýda Zeririň goşuny Ýezidiň goşunyny görüp aglaberdi-da. Ha, Zerir, bu goşuna bir sered-ä, ne bela goşundyr, sany ýok goşunlar, aňyrsy görünmez waglap duran goşunlar, bulary hi nädip biz öldürip ýetişip bileris? diýende, Eý, ýaranlarym, dostlarym, bu leşgere nazar salmaň, Hudanyň gudratyna nazar salyňlar. Emma Hä, nähilek ýigitler merdanalarça şehit boldy. Hurra kimin jan pidanyň güni, Şa Huseýin hanadanyň güni, Züwerre kimin neressäniň günüdir-da bu gün. Goý bizem şolar ýalyň biridiris-da, diýip, ýigitlerine göwünlik berip, zerir bir söz diýdi. Biliňiz guşap mert boluňlar, beglerim, Biliňiz. boşap mert boluňlar beglerim. Şu gün Husaýyn hanadanyň günüdir. Husaýyn üçin geçiň maly hem başdan, Hurra kimin jan pidanyň günüdir. Atlansa äleme düşer gul-gula, Çalyp zülpükaryn minip düldüle, Käpirler ähline bolup gul-gula, Hazret Aly boz meýdanyň günidir. Eý, din-yslam ýolunda goýgul başyňny, Syrat köprüsinde çaşyryp läşini, Kerbela çölünde döküp ganyny, Hazret Aly boz meýdanyň günidir. Balalarny pelek kyldy ýerjegun, Onuň üçin şähribanyn jigergun. Eý, ýaralylar medet berjek bir Huda, Züwerre kimin neressäniň günidir. Hurra kimin jan pidanyň günüdir, Şa Huseýn hanadanyň günüdir, Şa Huseýn hanadanyň günüdir, Züwerre deýin neressäniň güni. Şo taýda iki tarapdan uruş başlamaly diýip täbiljeň kakyldy welin, howaryşlar tarapyndan, emma bärden ýaňky Zeririň goşunyndan bir Kasym diýip bir ýigit ortaga çykdy. Kasym ortaga çykyp mert talap kylanda, Ýezidiň goşunyndan bir ýigit bardy, oňa garşy turarmen boldy, ony öldürdi, emma Ýene bir ýigit bardy, ony hem öldürdi. Şeýlelikde Kasym dokuz howaryjy öldürdi, onunjy Kasym öldürdi diýýär. Kasym şehit boldy. Emma Kasymyň şehit bolanda ýaňky Kasymyň bir agasy bardy. Tahyr diýip. Tahyryň bir Tuwan Türkmen diýip bir guly bardy. Tuwan Türk. Şo Tuwan Türk ýaňky Ýezit Zerirden Rugsat alyp ortaga çykyp, Kasymy öldüreni öldürip, Kasymyň meýdini göterip getirip, Tahyr agasynyň öz hojaýynynyň öňünde goýdy. Şonda Tahyr aýtdy, Eý, Tuwan, öň sen meň gulumdyň. Indi men seniň guluňdyryn. Çünki meň agamy öldüreni öldürip, agamyň meýdini göterip meň ýanyma getirip, göwnüme şadan etdiň. Hawa, seni gullugyňdan azat etdim, Tahyr, Tuwan türk diýdi. Tahyr aýtdy. Şonda Tuwan türk begenjinden baryp Zerirden ýüz ok diläp aldy. Ýüz ok diläp aldy-dam, orta mert talap kylyp çykdy-dam, howaryşlardan gelenini öldürdi durdy, gelenini öldürdi durdy. Şeýlelikde 91 howaryşy ýekme-ýekden öldürdi, ýüz ok bilen. Ondan soň Tuwan türküň garşysyna çykmaklyk ýapyldy. Çykan ölüpdir onsoň. Emma Omar Saad melgun Zeririň zyndanlarynyň gowşak tarapyny tapyp gaçan eken-dä. Gaçyp ýene Ýezide baryp goşulanda Ýezit muny ýene goşun serkerdesi edip belledi. Sen öň Huseýni Kerbela çölünde ok atanam sen diýip ýene muny serkerde edip belläpdi. Mundanam ýaňky Tuwan türküň habary bardy. Eý Eý Omar Saad diýdi. Meýdanda, sen şu Ýezidiň goşunynyň içinde sen bar bolsaň, sen çyk meň garşyma, seň bilen söweşip ölsem armanym ýokdur ýa öldürsem, senmiş şol Huseýne Kerbelada oklar atan, senmiş diýerler, çykgyn diýende, Ýezit patyşa aýtdy, Eý Omar Saad, bar seni Tuwan Türk çagyrdy diýdi meýdana. Hawa. Patyşasy aýdansoň näme etjegini bilmän aljyrap, ýaňky Omar Saad gürzi ýaraglaryny dakynyp, Ýezit tarapyndan çykdy Tuwan Türküň garşysyna. Şu taýda bir tarapda Tuwan Türk, Ýezit tarapda bolsa Omar Saad, iki pälwan bir-birine. kemerinden tutup, zorbarlyk kylyp, ýaka tutuşyp, şeýle bir söweş etdiler. Ep-esli ýerini derilerinden köl etdiler bular. Hä, ertirden agşama çenli urşup durdular. Indi bular bir-birine zorbarlyk kylyp, hä, bir tarapda 100 000 goşun, bir tarapda on müň goşun. Bular bir taýda dursun, indi habary Muhammet Hanapyýadan al. Alynyň ýene bir ogly bardy. Ony Mim patyşasy öldüren eken. Şol Mim patyşasynyň üstüne agasynyň ganyny almak üçin Ymam Muhammet Hanapyýa Huseýin öldürilende şoňa giden eken. Bu zatlardan bolsa bihabardy. Şonda agasynyň ganyny alyp, Mim patyşasynyň goşunyny gyryp, Mim patyşanam öldürip, öz welaýatyna gelip, öz tagtynda aýş-aşret sürüp, ýurda asudalyk berip, ýaňy dynç alyp otyrdy welin, Zeririň iberen atlysy baryp, şähere girip, Ymam Muhammediň köşgüne baryp ýetişip, Ymam Muhammediň baryp aýagyna ýykylyp, Huseýn agasyny Ýezit öldürenini habar berip, şu taýda bu ýigit bir söz diýdi. Ýarha! A Şahy Merdan ogly uly şazada, Men gelmişem siziň ýanaýyňyza, eý, soltanym. Ah, Hudaý naumyt boldy arada, eý, arada, Sen gapylmy mundan ýara beýleýeý, pälwanym. Ah, Huseýniň howaryşlary ysgylandan geçdiler-ä, geçdiler. Huseýniň öwladyn ýara ýesir-ä etdiler. Huseýniň mübärek başyn ýara kesdiler. Sen gapylma mundan ýara beýleýeý, pälwanym. Ah, muhabbetli günde garyp aglaşar, Hijranyň oduna ýüreklerini ýaraw daglaşar. Haý, emul sen, emul sen oglanlar-aý, Aglaşar, aglaşar, gözde ýaşy siller ýary etdi pälwan. A men gelmişem gullugyňda durmanam, Kasat aýdar geldim habar ýaý bermänaý. Indi durmak, indi dursaň maslahat bolmaz bir zaman, bir zaman. Goşun çekip bu gün ýary bargyny şazady. Elhepir boý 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 nädeýin. Aý indi dursaň maslahat bolmaz bir zaman bir zaman goşun çekip indi ýary baryň ine şazada. Guzyny eline alyp, aýlap ýere bir urdy. Ýakalaryny çäk-çäk edip Muhammet Hanapyýa kahry joş geldi. Goşunyny jemläp, Ýezit dagyn men inim agam Huseýni öldüren bolsa, men ony set para kylar men diýip gazaplanyp ugramakçy bolanda, Muhammet Hanapyýanyň ili aýtdy. Äý, ymam, Ýezit melgunda goşun kändir diýdi. Seň ataň dostlary bar, olara-da hat-habar iberseň, olam seň çakylygyňdan ýüz öwürmez diýdi. Habar iberginiň diýip aýdanlarynda, muny makul bilip, ymam Muhammet Hanapyýa, Malyk Hajdyr baba, Emir Musaýyp kazy her kaýsyna bir atlyny ugradyp, çapar atlyny ugradyp goýberdi diýýär. Emma Malyk Aždar baba araplaryň bir ilinde hökümdardy, Alynyň dostlarynyň biri. Hawa, şuňa Muhammet Hanapyýanyň iberen habarçysy atlysy baryp, hä, ýaňky köşgüne girdi-de, ol habarçy, hä, Huseýin agasyny öldürenini, Ýezit öldürenini beýan edip, habar berip, şu taýda ol habarçy bir söz diýdi. Eý, gulak salgyl Malyk Aždar sözi baw. A gulak goýgul Malyk Aždar sözüme, Pelek Husaýyndan jyda kylypdyr. Aý öwlady umýalar, öwlady umýalar hasam öwladan, öwladan. Olar oňa beýle jepa kylydyr. Muhammet Hanapyýanyň ýazan hatyny eline berýär Malyk Aždara. Ýaňky çapar. A Ýezit hanedandan ýüzüni öwürdi. Ýezit hanedandan ýüzüni öwrüp, din-yslamyň çyrasyny söndürip. Ýalaňaçlap, ýalaňaçlap düýelere mündürip, mündürip, hatynlaryny ol reswaý kylypdyr. Ha, Ýezit öldüripdir Husaýyn gardaşym, Seni kyldym ymadarym, syrdaşym. Ah Huseýn agam gözüm nury dilhoşym dilhoşym olar oňa şeýle jepa kylydyr. Eý, Muhammet Hanapyýa diýerler meniň adyma. Eý, Muhammet Hanapyýa diýerler meniň adyma. Ah uraýsam älem ýanar oduma. Huseýn agam düşse, wah Huseýn agam düşse meniň ýadymy, ýadymy Akrabadaý baryn şehit kylypdyr. El hepiz nedeýin Aý olar oňa. şeýle jepa kylypdyr, kylypdyr. Ahrabada, Kerbelada baryn şehit edendir. Bulam bir gürzini alyp, başyndan aýlap, aýlap, aýlap ýere bir gurt ýakasyny çäk-çäk edip, gahar-gazaplandy. Malyk Hajderiň gürzüsinden, sesinden eýýäm leşgeri nyzama düzülen eken. Hawa. Ondan soň ýaňky araplaryň ýene bir ilinde hökümdar bardy. Emir Musaýyp gazy diýip. Hawa, Alynyň şägirtleriniň biridi bi, Emir Musaýyp kazy. Şuňa baran, iberen habarçysy Muhammet Tanapýanyň habarçysy. Hä, ol Emir Musaýyp kazy hem bihabar köşgüniň içinde tagtynda otyrka, ýaňky habarçyny saldylar welin, Emir Musaýyp kazynyň emedekläp baryp aýagyna ýykylyp, nähili Ymam Hüseýin ah tartyp, gam-hasret çekenini beýan edip, bu habarçy hem bir söz diýdi. Gulak salyň, eşidiň, gulak goýuň, eşidiň meniň sözümi, Şazada zeýrendi, gelsin musaýyp. Gyzyl ýüzi zagperan dek solupdyr, Şazada zeýrendi, gelsin musaýyp. Äw, Ýezit öldüripdir Husaýyn gardaşym, Seni kyldy o madary syrdaşy, Eý, köňül Ol sebäpden dolduryp ýaşga gözüni, Şazada zeýrende gelsin musaýyp. Şazada aglady, aýtdy sözüni, Sizge ilçi kylyp iberdi bizni. Ol sebäpden dolduryp ýaşlaryňa gözni, Şazada zeýrende gelsin musaýyp. Weýeleý ýarym haý haý. Şazada zeýrendi gelin musaýyp, Şazada zeýrendi gelsin musaýyp. Bulam bir ah tartdy. Gürzini aýlap, bulam başyndan aýlap, aýlap bir urdy ýere. Ýakasyny çäk etdi-däm. Hä, elinde bar goşunyny jemläp, bulam ugrady. Bärden Emir Musaýyp. Emma araplaryň birinde Alynyň ýene bir Omar diýen ogly bardy. Omar diýen ogly Pasyl diýen ýanynyň serkerdesi hemem elinde bar bolan leşgerini alyp, Ymam Muhammet Hanapyýanyň iline şol agasy Mim patyşasy agasyny öldürende şol agasynyň ganyny alyp gelip, agasynyň ýasyny tutmak üçin Muhammet Hanapyýanyň ýanyna iline geldi welin görse Muhammet Hanapyýa ilinde ýok. Hany bu Muhammet Hanapyýa nirde diýip sorasa. Muhammet Hanapiýanyň ili aýtdy, Eý, Omar, sen bihabarsyň sen, hä, bilgin, hä, mert durgunyň, seniň agaň Huseýni, hä, ýene bir agaň Huseýni ýaňky Ýezit öldürdi, şehit kyldy, janyny heläk etdi, öwlatlaryny ýesir etdi diýende, munuňam ýüregine ot düşüp, ýakasyny çäk-çäk etdi-de, hä, ugramakçy bolanda, Muhammet Hanapiýanyň ili aýtdy, Sen barsaň dogry Ysgylana bargynyň. Ysgylan şährinde bir Zerir diýip bir söwdagär agaň Huseýin üçin gylyç göteripdir. Hawa, sen barsaň şo dogry Ysgylana bargynyň diýip ugradyp goýberdiler. Emma Omar ýanynyň Pasyl diýen serkerdesi bilen elinde bar leşgerini alyp, dogry Ysgylana tarap niýetlenip nazaryny dikip ugrady leşgerini toplap. Emma Ysgylan şährine ýaňky Abdylla Zyýada hat iberipdi, Ýezit melgun, saňa Ysgylan şäheri ýakyndyr, sen Yrak Köpe ilatyňy jemläp, hemme leşgeriňi alyp, 22 müň goşunyňy alyp, Ysgylana bargynyň diýip ýazypdy. Abdylla Zyýat melgun bolsa şo haty okap, Ysgylana 22 müň goşunyny çekip gelip, şo taýda daşyny Ysgylany gabap ýatypdylar-da. Oň içinde bolsa çagajyklar, hatynlar bardy. Galany goraýjylar hökmünde duşmana haýbat syýasat etmek üçin, haýbat üçin galanyň depelerinde her burçlarynda hatynlar erkek eşiklerine girip, ellerine naýza alyp durupdylar-da, beýikliklerde. Emma daşynda bolsa bir topar goşun, ýaňky Omar Saad, ýaňky nemäniň, Abdylla Zyýadyň goşunlary ýatyrdy. Abdylla Zyýat çünki buýruk berdi, Siz bu gije bu taýda ýatyň, dynç alyň. Ertir, enşalla, bir guşluk galyp, gün dogandan soň, bu şäherden pişik çykarman gyrarys diýip höküm edip, buýruk berip, ol şol gün ýatyrdy leşgerini Abdylla Zyýat. Ondanam bihabar, o leşgerdenem bihabar Omar gelse, Ysgylan şäheriň daşyny bir leşger gabap ýatyr, agyl bolup. Bu nähili düşnüksizlik boldy-a? Aý, Ymam Muhammediň ili aýtdy, dogry barsaň sen Ysgylana bar diýip aýdypdy. Bu taýyny bir leşger gabap ýatyr. Düş, düşer ýaly bolmady. Bir şyň bir odunçysynyň ýa bir aşpeziniň birini tutup getiriň diýdi. Hawa. Bir çeträk bir odun ýygmana çykanlarynyň birini atlylar gidip tutup getirdi, Omaryň ýanyna getirdiler welin, Omaryň getirip aýagyna ýykdylar. Omar aýtdy hälki tutulyp gelnen ýigide, Hany başyňy göter! Meň sözlerime dogry otur-da, dogry jogap berginiň. Hä, bi ysgylany gabap edip, gabap ýatan goşun, hä, kimiň goşuny? Şu goşundan maňa sen habar berginiň, diýip, şu taýda ýaňky tutulyp gelnen ýigide garap, Omar bir sözi. Habar berin maňa şundan Habar berin maňa şundan. Iş bu bolsa näwasyndyr, Aýrylmaz şäher daşyndan. Iş bu bolsa näwasyndyr. Ysgylany gabap ýatan, At demleri asmany tutan, Haýbat uryp toplar atan, Iş bu bolsun näwazyndyr. Men bilmen onuň sanyny, Tanamaryn soltan hanyny. Ýat bolsa dökerin ganyny, Iş bu bolsun näwasyndyr. Agam üçin. Zerir kimdir bilebilmen, Sabyr kylyp durabilmen, Ýatan goşun ne goşundyr? Atam ady Aly Haýdar. Atam ady Aly Haýdar, Duşmany kylyp derbe-der. Omar aýdar, Tiz habar ber, Iş bu bolsun, ne bolsundyr. Omar aýdar, Tiz habar ber, Omar aýdar, Tiz habar ber, Iş bu bolsun, ne bolsun. Wiý, bula Abdylla Zyýadyň goşuny ertir Leşger şäheri talaňa berjek diýýär. Siz näme dynç alaňyzok diýip ol Abdylla diýýär özünden özlerindenmika diýdi-da buňadam. Höýt melgun, şäher talarmyň sen diýip, hälki ýigidiň iki kiftine aýagyny basaga-da boýnunyň labyr-lubary bilen sogryp bir gapdala taşlady. Iki bölündi. Ýarpy goşunyny pasyla berdi, ýarysyny özi aldy. Ýatan parahat goşunyň üstüne daňdanyň ümüş-tamyşlygynda Alla diýip bir, hä, çozuş etdiler. Beýle duşman nirden peýda boldy diýip, ala zarmyk ukudan oýanyp biri-biri oýun edýämikä diýip gapdalyndakyň owurdyna tartyp ýatan aýsy. Hawa, gazana büdräp agdarylyp ukudan açylybilmän agdarylyp berenler haýsy? Hawa, öz gylyjyna büdräp agyp berenler haýsy? Beýle duşman nirden peýda boldy diýip, hä, şo taýda Näçe bir ýigitler şehit bular gylyçdan geçdiler. Emma Abdylla Zyýada Omar baryp, bir gylyjy uranda Abdylla Zyýat melgun örän çalasyndy-da, atynyň garnyň aşagyndan aýlanyp durdy-da, Abdylla Zyýadyň ýaňky eýeriniň gaşyny alyp gitdi Omaryň uran gylyjy. Ikinji gezek urumda Abdylla Zyýady dost-ýarlary muny halas edip, 8000 goşunda baş bolup Abdylla Zyýat özüni ýüzüni beýwallara tutup, ölmän zordan sypyp çöllere gaçyp gitdi diýýär. Köp goşunyny gyrdyryp. Ondan soň Abdylla Zyýatdan galan oljalary oljalap yza dolanyp Omar bilen Pasyl goşunlaryny ýygnap, Ýaradarlaryna perwişlik kylyp, hälki ysgylan şäheriň içine girdi welin görse, galany goraýjylar ýaňky bir topar çagajyklar hatynlar eken. Hany bi Zerir söwdügär nirde diýip sorady welin, üç günlük Ýezidiň öňünden gidipdi diýdi. Onda bizem bu taýda otursak namartlyk bolar, bizem gideli diýip Pasyl serkerdesini alyp Omar şol Ýezidiň uruş etýän tarapyna tarap atçylagyny öwrüp bularam Bäri tarapdan ýöriş etdiler. Indi habary söweşden al. Bir gapdalda Tugan türk, bir gapdalda bolsa ýaňky Omar Saad bir-birine zorbalyk kylyp söweş edip durdular üç gije-gündizläp. Emma ýaňky neme Ýezit Bir topar ýerlere nama gönderip dur. Şo gönderen namalaram boş yzyna gelenok-da muň. Hä, hökümi ýöräp duransoň, ençeme ýerlerden muňa tarap goşun gelip goşulyp dur-da. Ýezidiň soraýan ýurtlary bar. Hä, gündogara Hytaýa jümmüşlerine siňip gitýär. Hä, günorta-günbatary Hindistanyň Del şäherine çenli hökümi ýetip dur. Emma günbatary Hä, bütin Portugaliýa, Ispaniýa, fransuzlara çenli hökmi ýöräp dur ýaňky nemäniň, Ýezidiň. Hä, ýokarlara çenli o bir topar ýurtlary basyp alyp, patyşa, musulman patyşasy bolup, bütin bir sütüniň patyşasy bolup dur-da, musulmanyň sütüni bolup dur. Şonuň üçinem Şo ýurtlara-da nama gönderse, üsti-üstüne goşun gelip dur, on müňden, bäş müňden, 20 müňden. Ýezidiň goşuny melgun azaljak gümany ýok, şo köpelip gidip otyrdy. Indi bu saparky gelen söweşge, söweşmäne gelýän goşun Zeririň goşunyna tarap gaýdyberdi-de, Muhammet Tanapyanyň goşuny. Seretdiler welin, Muhammet Hanapyanyň goşuny ýaşyl Alynyň tug baýdagyny göterip gelýär. Gelip, Zerire tarap öz goşunlarydygyny aňyp, At jylawyny öwrüp gaýtdy welin, Zerir söwdagär gözünde paýyr-paýyr ýaş getiriberdi ýüzüne. Eý, ýaranlarym, dostlarym, görýäňizmi, döwlet bize gülüp bakdy. Bu tarapdan Muhammet Hanapyýa indi goşunyny jemläp gelýär diýip begenip, bir aglap, kernaý-surnaý çaldylar. Emma aňyrdan gelip, at jylawyny çekip, Muhammet Hanapyýa gelip durdam, Ymam Hüseýniň tagrypatyny el göterip birden berdiler. Ondan soň atdan böküp düşüp, Zerir söwdagär bilen salamlaşdy. Kimdir kim, agam Huseýin üçin baş göteren Zerir söwdagär bolmaly, şo munda gelsin meň ýanyma diýende, gözi ýaşly öňünde duran Zerir söwdagär elinden tutup durdy. Aýagyna ýykylyp aglap, göz ýaşyny Ymam Muhammediň aýagyna ýykyp dökdüler. Ondan soň Ymam Muhammet iki dünýesiniň abat bolmagyna pata bolup berip Zerir söwdagäriň kellesinden sypady. Pata berdi-de, ondan soň Zerir, hany bir başyňy göterip ýokaryk diýip, egninden tutup ýokaryk göteripdim. Eý, Zerir, bi ortadaky zorbarlyk kylýan pälwanlar haýsy biziňki, haýsy olaňkydyr diýdi. Hawa. Ýöne, bular gaty ussatlyk bilen çemeleşer diýdi. Bular şu gürrüň üstündedi welin, ýene bir gerdi-gubar peýda boldy Muhammet Tanapyanyň gelen tarapyndan. Görseler, Malyk Aždar baba, ýaňky Abdylla Zyýat çölüň içinde gaçyp barýar eken-da, 8000 goşuny bilen. Malyk Aždara gabat gelipdir. Malyk Aždaram ol Abdylla Zyýady tanaýan-a. Ol 8000 goşunyny gyryp, öldürip, Abdylla Zyýady bolsa elini arkasyna daňyp, Ata süýräp yzda alyp gelýän eken Malyk Ejder baba. Aňyrdan gelip Zeririň goşunyna gelip goşulanda Ymam Hüseýniň tagrypatyny birden berdiler el göterip. Ýene bir gerdi-gubar peýda boldy Malyk Aždaryň gelen tarapyndan Emir Musaýyp gazy, araplaryň bir ilindäki hökümdar. Olam gelip Zerire gelip goşunyna goşulanda Ymam Hüseýniň tagrypatyny birden berdiler. Ýene bir gerdi-gubar peýda boldy Omar bilen Pasyl. Hälki Zeril söwda ýaňky Abdylla Zyýadyň goşunyny pytradyp, sondan soňam ýaňky Ysklan şäherine baryp yzyna tarap dolanyp gelýär-de. Şol Omar gelip Mamsöýüniň tagrypatyny bularam el göterip birden berdiler. Ýene bir gerdi-gubar peýda boldy, Abdylla Zebir, Oman Ýemeniň patyşasy, bu gelip Ymam Hüseýniň goşunyna, Zeririň goşunyna goşulyp, bular Ymam Hüseýniň tagrypatyny birden berdiler. Ondan soňra Muhammet Hanapyýa aýtdy, Eý, Zerir! Men ýene soraýyn bulary. Bularyň haýsy biziňki, haýsy olaňkydyr diýdi. Zerir söwdagäriň bolsa goşuny köpeldi, barha-barha köpeliberdi. Şo taýda Zerir göz ýaş getirip, Eý, ymam, bu bärki duran Aňyrky, bärki duran-a biz tarapdan Tuwan türkmen diýýärler. Ony ýaňky ol üç günden bäri söweş edýär. Bärik dolan diýsegem edenok. Omar Saady bolsa özi diläp aldy. Eý, oň garşysyndaky kim? Garşysyndaka Omar Saatdyr, diýdi welin, Ymam Muhammediň depesinden gaýnak suw inen ýaly boldy. Haýsy Omar Saat? Meniň agamy ok bilen Kerbelada Atdan agdaranam Omar Saat diýýärler. Şol Omar Saatmy ýa başgamy diýdi. Ymam Muhammet tanamaýardy-da. Edil özi şol diýdi. Ol biziň zyndanlarymyzdady. Zyndanlarymyzyň gowşak tarapyny tapyp gaçyp Ýezide goşuldy. Ýezid ony ýene goşun serkerdesi edip belläpdi. Ony Tuwan türkmeniň özi çagyryp söweş meýdanyna çagyryp aldy diýdi. Ony derrew özi işini bitir. Hawa, siz azajyk aram alyň, ýadak gelensiňiz diýende, ganym duşmanym meň gözümiň öňünde durka, onuň tomaşasyny, söweşini görüp oturmak meň üçin ar-namysdyr diýip, siltenip atlanyp ortaga atyny sürüp bardy-da, bär tarapdan geldi. Emma Tuwan türkmen Ymam Muhammedi tanamaýardy. Ymam Muhammedi gördi, soňra bir mertebeli adam gelenini bildi, özleri tarapyndan salamlaşdy. Salamyny alyp, Ymam Muhammet Hanapyýa Zeriri atyna bökdürip mündürdi-de, gujaklap, Eý, Tugan! Sen indi dogan aram alajyk. Indi söweş nobatyny maňa ber. Bu melguny öz ellerim bilen öldürmesem, Içim sowamaz diýip bir söz diýdi. Eý, sen tuwandyr bir zaman. juwan, Men indi söweş eýläýin. Üç günläp söweş eýlärdiň, Men bu gün söweş eýlärmen-ow. Gan içipsiň iş bu zaman, Sözümde bolmaz güman. Tomaşa kyl sen eý juwan, Men bu gün söweş eýlärmen-ow. Eý, duşmanlarym bilen duşup, mes bolup men aklym çaşyp, Ganym bilen garşylaşyp men bu gün söweş eýlärmen-ow. Geçiş şahyň ahy-zaryn terk etdi hany-manyny, Isläp agamyň ganyny men bu gün söweş eýlärmen-ow. Dost-ýarym meniň, hossarym men-oý. Üç günläp söweş eýläpsiň-ow, Men indi söweş eýläý. Soňra Ymam Muhammetdigini bilip muň aýagyna ýykylyp gaýtadan zyýarat etdi. Eý Ymam, birazjyk aram alsaňyz bu melguny özüm işini bitirin diýende, Ýok, ganym duşmanym gözümiň öňünde durka, maňa nobaty berginiň, eý tugan diýip, bir gapdala süýşüripdem, ýere düşürip, Ýaňky Omar Saad niýetläp at jylawyny Omar Saad tarap öwürdi-de. Ymam Muhammedi Omar Saad tanaýardy. Hawa. Muny görüp yzyna tarap öwrüp, basdy-da gamçyny öz goşunyna tarap. Ýezit patyşa aňyrky tarapda beýiklikde duran ýerinde gygyrdy. Ne gaçýaň, eý, Omar Saad? Ymam Muhammet abi. Bolsa bolsun diýdi. Oň agasyny ok bilen Kerbelada atmana bildiň, oňa-da at diýdi. Häzir bärik gelseň-ä ýaýçylaryma buran 70 ýeriňden ok ýaý geçer diýdi. Yza gelseň öldürderin diýip duransoň Ýezit patyşasyndan gorkup, sandyraklap, iki ortada ýaýnap näme etjegini bilmän, sagdygyndan bir okuny çykaryp ýaýyna gezäp, Ymam Muhammede göz ýumup atyp bir goýberdi. Ymam Muhammet galkanyna dürtüp aldy. Hoý, melgun! Seň bilen otup ok atyşman bolaýjakdym welin, boljak däl, muny oky beýdip atarlar diýip, öz sagdygyndan bir oky çykaryp, ýaýyna gezäp, çekibräk sypdyrdy welin, Omar Saad galkan tutdy, galkandanam geçip, içindenem geçip, howada gaýyp bolup gitdi oky. Omar Saad sandyraklap, sandyraklap özi atdan ýykylmakçy bolup, titräp başlady welin, näme etjegini bilmän, Patyşasynam diňlemän, şu atyny neme edip, gamçyny gurup, öz goşunyna tarap ylgap barýar, südürgnekledip atyny. Şo taýda patyşasyny diňlänok dagy. Ýöne haýyna-hüşüne garaman, yzyndan bir gamçyny at syrtyna gurup, Muhammet Hanapyýa haý-hüý diýýänçä yzyndan ýetip, kemerinden üzüp alypdam, öz atynyň üstüne mündürip, yzyna tarap öwrülip, haý-hüý diýýänçä öz goşunyna getirip, Zyňdy Omar Sady. Özem güpbatdan düşdi Ymam Muhammet welin derhal ýigitler atçylawyny tutdy. Şu taýda dik otur diýdi. Häzir diýdi, gowuja dikiräk otur. Depäňden ümür injek, kükregi gowy girip gider ýaly diýdi. Dik otur. Nätjek bolýaň, eý, Omar Saad, ne üçin meniň agam Huseýne Kerbelada oklar atdyň, melgun sen? Diýende, Eý, ýa ymam, maňa bir sabyr kylgyn, sabyrlyk bergin, men, meni Ýezit serkerde edip iberdi, men ymam Huseýne elim uzarmy? Diýdi welin, peçiň ýarysy ýalak ýumruk ýokaryk gitdi. Nätjek bolýaň diýdi, depäňden ýumrugyň injek, şonda görersiň diýip, edil depesinden golça urdy welin, iki ýaýjygy omrup gaty kükregiň içine Omar Saatnyň kellesi sokulyp gitdi-de. Iki kifti bilen des-deň bolup dur. Bu näme syrtaýyp dur diýip, agzynyň üstüne-de bir urdy welin, otuz ikisi damagyna gidip, çiň-arkan agyp düşüp, düýrlüp ýazylyp, düýrlüp ýazylyp, jan açygyny çekip, meljuh diýip jan berdi. Jany baryp jähennem dowzahynda karar tapdy. Abdylla Zyýat Omar Sadyň ölşüne seredip durka şeýdip hüküdikläp, Höýt, gara ýüzli müňküri betbagt Abdylla diýdi. Öz goşunyny-da, Getiriň häzir şu Abdylla Zyýady dograjak diýdi. Hawa. Bir agajy şöýleligine gurdy. Gapdalynda-da bir agajy şöýle goýdy. Hawa. Abdylla Zyýady bu tarapyndan ýüp geçirip, agajyň içinden halka edip ýüp geçirtdim. Abdylla Zyýadyňam bokurdagyndan aýlaň diýdi. Goltugyndanam aýlaň, derhal boglup ölmesin diýdi. Goltugyndanam aýladylar ýüpi. Bi bu tarapdan iki ýigide asyl diýdi. Düýrlüp ýazdy, o tama ylaý çykaryjy ýaly düýrlüp ýazyp ýokaryk düwläp galdy. Pesinde durdy-da, Ymam Muhammet gylyjy çykaryp, şarh ýaly gaýlady-da, Şu aýlap, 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 Hany ýigitler, goýberiň gylyç ýetime diýdi. Hawa, aňyrdan ýigitler welin, ýuwaşlyk bilen goýberýär welin, näçe dyzap oňa ýetirmejek bolýar, ýagny ahyr ýetmeli-dä, ýokardan düşüp gelýär. Hawa, näçe ýetirmejek bolýar, bolanok, Hat-da ýaňky injikden aşagy lapba aşak düşdi. Ondan soň dyzdan aşagy, ondan soň butdan aşagy. Hawa, ýarpylaýan boldy welin, galdyryň melgun! Hyý ýaralylaryň bilen hoşlaş, gara ýüzli müňkür betbagt Abdylla! Sen patyşalygyňy gidirmejek bolup, oňa hat ýazan bolup, muňa hat ýazan bolup, Ýezide hat ýazan bolup, kürsüňden gorkup, Gitmedi many eliňden patyşalyk, me saňa melgun şalyk nesip etsin diýip, ortasyndanam gylyjy ýöredip goýberdi welin, iki bölünip Abdylla zyýat meljuh diýip jan berdi. Jany baryp jähennem dowzahda karar tapdy. Ýaňky Muhammet Tanapýa aýtdy, Eý, ýaranlarym, dostlarym diýdi, Ýezitler iki bölündi, biz tört bölüneli diýdi. Omar bilen Pasyla bir goşun berdi, sen sagyndan bar diýdi. Ýaňky Malyk Hajder baba bir goşun berdi. Sen aňyrsyndan bar diýdi. Hawa, goşunyň, Ýezit goşunyň. Hawa, ondan soň Emir Musaýyp gazy ýaňky Emir Musaýyp gazy bilen Abdylla Zebire bir goşun berdi-de, sen çepinden bar diýdi. Hawa, menem garşysyndan guraýyn, hä, tört tarapdan leşger sap tartsyn diýende, şo taýda tört tarapdan goşun gabaw edip Ýezidiň goşunyny, hä, ondan soňam birden uruş başlamaly diýip täpiljeň kakyldy welin, iki tarap, tört tarapdan Muhammet Tanapyanyň goşuny Ýezidiň goşunyny orta alyp gyrmaklyk edip başlady. Barşyna Alla diýip birek-bireklerine Kulhuwellahu ahad diýip gylyç gurardylar. Iki tarapam musulman. Şöýle adalatsyz uruş boldy. Ony onda, muny munda, semizlerini sereläp, uluglaryny ýaralap, ortaklaryny togalap, Ur, ýyk, bas, sanç, gaňyr, öldür, ýitir, ýok et, agdar, düňder. Goýna gurt daran dek jedelli parçda-parça alyp ugrady. Ezraýyl alaýhyssalamyň bazarlary gyzyp, jan-jan alyp ýetişibilmezdi. Urulýan ýaraglaryň owazy, gylyçlaryň biri-birine degip walaňlap çykýan owazlary, naýzalaryň döwlüp gidýän şakyrdysy, pälwanlaryň nagra sesi, pälwanlar nagra çekip, bir-birini gyrdylar, bu sähralykda suwda gan suw dek bolup akdy diýýär. Ondan soňra birnäçe goşunyny gyrdyrdy Ýezit melgun. Ýezit beýiklikde dur welin, Eý, ýaranlarym! Eý, esgerlerim! Näme üçin Ymam Muhammet Tanapyýanyň goşunyndan ýeňilýäňiz? Onuň goşunyna siziň näçe goşunyňyz barabar turýar? Näme üçin şoňa uraňyzok? diýip gygyryklardy welin, ahyr Ýezidiňem gapdalyndan şaw-şaw edip ýaý-oklar geçip ugrady welin, Oho, biýä bizäm öldürjeg-ow diýip, ýaňky, Meň atymy getiriň, ýyldam atym diýip, atyna münüp, ýedi sany ýaranjaň weziri bilen göterdi ökjäni. Ýaňky beýwan çöllüge tarap. Emma Ýezidiň bolsa birnäçe goşunlaryny gyryp, näçe müň esgerlerini gyrdyrdy diýýär Ýezit melgun. Emma Ýezidiň yzyndan kowdular. Kowsalaram Ýezidiň başga beýleki esgerlerini gyryp, näçe leşgerlerini gyryp, Şo Ýezit patyşasynyň yzynda-da Ýezit gaçandan soň beýlekiler köpüs-ä ölmän beýewanlara gaçyp diri galdylar. Köpüsem Ýezidiň yzyndan ylgaşyp barýarlar bukdaklaşyp, köpüsi atly, köpüsi pyýada goşun. Emma ýöne ýetenleriniň yzyndan gyrdylar. Emma Ýezit melgun bolsa, hol bir günlük dynç alýas biz diýen manysynda nusgada yzyndan kowmaklygy gadagan etdirdi Ymam Muhammet Hanapyýa. Hawa, sebäbi Ýezide-dem perweşlik gerek. Indi bularyň janyny heläk etdik, azjyk aram alalyň diýip yzlaryna tarap öwrülip dolanyp gelip, öz ýaradarlaryna perweşlik kylyp, beýleki wepat bolan esgerlerini jynazasyny okap, birden depin etdirdi hemmesini. Maslyklaryny toplap depin etdirip, ondan soň olja uran oljalaryndan oljalap, iýip-içip, azyk enjamlaryny iýip-içip, bir gün dynç aldylar. Hawa, ýöne Ýezit melgun holar ýaly bir menzil aňyrda ýol ýol boýunda ot ýakyp, hä, oturan ýalak edipdir-da melgun. Ertir ir bilen nesip bolsa bularyňam baryp Birini tirik goýman gyrarys diýip, Muhammet Hanapyýa ertir at söweş ýörişe burdy welin, melgun Ýezit şo taýda oduň başynda ýaradarlaryny goýupdyrdam, yzlaşyp ýatanlaryny taşlap, özleri bolsa aňyrlygyna tarap gaçyp, aňyrda-da ýene bir menzil aňyrrakda ot ýakyp, ýene aňyrda bir menzilde ot ýakyp, şeýdip-şeýdip gaçyp-gaçyp, ýetdirmän Dumşuň şährine baryp girdi. Damask, Siriýanyň paýtagtyna. Öňki ady Dumşuk. Hawa. Şama baryp girdi. Emma Ýezidiň bolsa ýeten ýerinden ýezitleň meýidini gyryp çykdylar. Hä. Ondan soň Ymam Muhammet kowmaklygy gadagan etdi. Baryň indi gitse gitsin, olaram Hudaýa tabşyralyň, ýaranlarym, dostlarym. Näme-de bolsa, indi mundan artyk çydap bilemzok, yza öwrüleliň diýip, yza öwrülip, hä, Ýezitlerden galan oljalary oljalap, Medinäniň içine girip, şol köşge ýetişip, köşge ýetip ýetip girdiler welin, Ymam Muhammet görse, köşgüň içinde neme bar eken, diwarlaryň ýüzünde Ymam Hüseýiniň atdan ýykylyşyny, Şümrüň baryp basyp, başyny kesip, derýadam gyrasynda akyp dur Ýefrat derýa. Başyny kesip duranyň suratyny Ýezidiň bir hudožnikleriniň biri çeken eken-dä, ussat suratçylarynyň biri. Omar.